Awganistan'ın prezidentligini Hamid Karzai bilen bile dalas eden Abdullah indiki geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna hem gatnaşar. Abdullah Tişen bunu Kabulda Garaşy Saýlaw komissiyasy tarapyndan hasaba alınandygyna aýtdy. Awganistan'ın nowatdaky prezidentlik saýlawlary 2014-nji ýylyň 5-nji aprelinde geçiriler. Qırgızstanyň paýtagty Bişkekde ýük uluglarynyň 10 sürüjisi ýurt boýunça agyr uluglara girilen gadagynçylygyň aýrylmagyny talap edip protest geçirdi. İýul aýynda hökümet 44 tonnadan geçen ýük uluglaryna gadagynçylyk girdipdi. Munyň ýollaryň zaýlanmagynyň öňüni almak maksady bilen edilendigi aýdylýar. Qazaqstanyň paýtagty Astanada polisiýa 200 goly demonstranty tutsak etdi. Protestçiler prezident köşküniň öňünde ýygnanyp, banklaryň ipoteka төлegi üçin girdilen ul götürümleri nägileligini bildirdiler. Täjikistanyň parlamentiniň aşaky öýi ýurtda Rus harby kontingentine 2042-nji ýyly çelini galmagy ygtyýar berýän taslamany kabul etdi. Muňa görä 2014-nji ýylda öz güýjini ýitirýän 1993-nji ýylda gol çekilen resminamanyň möhleti uzaldylýar. Täjikistanda Russiýanyň 201-nji diwiziýasynyň 7000-den gowrak eskeri bar.